Sakla sakla sakla. Hany getir bu ýöli. Imperor 8000 kilometre garantiýa berýär. Ejeňlere 10 gezek gidip gel bilen. Bäş ýyllyk daşary ýurtdan soň obama sag-aman gaýdyp geldim. Ah, obamyň ysy. E, bir zada ne to. Hä, bu ne to ys, obamyzyň mallarynyň ysy. Ýöne men-ä şu ne to ysam ýaman küýsedim. Obamyň adamlary barada aýtsam-a, olar gaty mähriban. Soňam işjanly. Häzir meni görseler-ä, garantiýa, ýitirip tapan ýa bolýa bular. Aslaň otma. Häý, zyýany ýok. Oba adamlary hemişe şunýan başagaý. Mana, bu bolsa meň kelin getirmeli jaýym. Atam şöý diýerdi, Bu ýumşak krowatda bolsa kelinim bilen men ýatmaly. Atam bolsa meň gelenime ýaman begenipdir, mana ýüzündenem bildirip durandyr. Özüniň maldy ýon çytnokly, pelwerdi kantly lahmanjun taýynlap berdi. Atamyň nastraýeniýesiniň näme üçin munýalaklygyna düşünensiňiz köpüňiz. Mana men bäş ýyllap gazananjamy atamyň eline getirip berdim. Şoň üçin paka öýde abraýym ba. Mana bu ýer bolsa hemişekiler ýaly zany. Oý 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 oguljygym bagyşlarsyň bagyşlarsyň geç oglum men senden soň dowam etsemem bolýa wah oglum geç men soň dowam ederin. Atamyň maňa goýan bu hormatyny koneşno kelbap etdirýär. Bärden çykdyň ummanik öňünde. I, bizden ummanik haçan sensor bolup ýetişdä? Hä, bu ýaňky babaň oýny. Paka kelbaba baka men-ä arkaýyn. Hurra oglan depeýiniň çagasy näme bul işleri diňe ataň etmelimi ulakan oglan bolup ýatyn hor çekip tur mallara seredä. Häý karoçe dynypdyr. Ýene gelen ýeriňe git diýmegiň uwadan görnüşi. Taktika bul taktika. Meň kelläme indi bir pikir geldi. Bödi pul üçin özüm gelip ýörjek däl. Men indi şu pully meseläni abraýly perewoda ynanjak. Sebäbi olar Rossiýaň islendik ýerinde duryp nagt we nagt däl görnüşinde eliňe berýäň, bärdäki garyndaşlaryňa bir sagadyň içinde gelip gowuşýar. Bäş welaýata işläp durlar. Nämä gerek kellagyry. Bu özlerem ynamdar, abraýly perewod, abraýly ogul. Köpçülikde üýtgän bolýa ýekelikde. Ýalbarýara, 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 ýalbarýara. Sylan başymyň täji, sylamadyga gapyň tutawajy, eh. Mary diýsem prosmotr diýýär, uçup gidýär samolýodyň wuu edip uçuşy ýaly diýýär. Şonuň üçin Mary indiden eýläk şu gün martyň otuzy indiden eýläk ak kofýamyz 250 manatdan sizde-de molekula kofýamyzam 300 manatdan ikisini bile alýaňyzam Mary şäherine dostawka hyzmatlarymyzam mugt bolýandyr. Mähribanlar edil Aşgabatda-da şeýle lýuboý welaýatyň merkezlerinde-de şeýledir. 250 manatdan 300 manatdan ikisini bile alsaňyz arkaýyn dostawka hyzmatlarymyz mugt bolýandyr. Şu kofýalardan siz arkaýyn bäş kileden 20 kilä çenli Horlanyp bilýän ştugam berer ştuk bahalary on manatdan ýene aýdýan Mary martyň şu gün otuzy indiden eýläk 250 manat ak kofe molekula 300 manat şu wideony ýaýradyň goý hemme kişi görer ýaly biler ýaly gaýrat ediň köpräk laýk basyň kommentariý ýazyň Marydakylaň içine polny wideo ýaýrar ýaly habarlaşmak üçin Maryň nomeri 61 lik 25 22 20 Aşgabat nomer 62 lik 44 47 07. Iliň betnyşan gyzynam är alýar-da, gara jürjenejiklerinem är alýar. Meň aý ýaly akja gyzym är alanok. Gaharym gelýär-de. Agaý, sen taýynmy, toýa gitmel-ä biz. Eje, biz-ä taýyn. Ýör indi gidibermeli toýa. Ýene men özümden gaty görýän. Şu sypatyňa sen kim är alsyn, hä? Sen tohumymyzda iň soňky durmuşa çykjak gyz bolýaň, balam. O Bobby kinodaky ýaly gurjakly gyz bolup barýaň-a. Bar normalnyja türkmen köýnegiňe ýakalça uzyn, etekli uzyn, ýeňli. Ýene gaty görýän. Tohumymyzda iň soňky sen durmuşa çykarsyň. Haýsy restorana gidýäs biz onnoň, eje? Togsandaky Ülker restorany edýäler. Bol derewjik geý. Hä, o krdidine toý edip berýänlermi? Aý berekella krdidine-de toý edýä şolar wapşe pul geçirmeseňem toý edip berýä sen samsygam bolsaň bilýän ekeniň Ülker restoranyň ýagdaýyny Baryn derrewçik geýin gyzym bar bahym bor. Ýo meň gyzym akylly samsyk däl bilip otyrä hemme zady. Söýdüm men seni görenimde özüňi Owadan gözleriňi Ömürlik saýladym ýarym seni. Aý öýlenjek o ha. Öýlenjek we. Aljyrama how, aljyrama. Ýa tolkunýan aý. Tolkun atma how, goý deňizler tolkunsyn aý. Näme tolkunyp, gyzlar bar-a, öwseň gowy görýär. Gözlerini öw, taryp et. Dişleň owadan. Gyzlaň gowy görýän zady saç-ow. Saçlaryny öwüber. Eý, uzak gün gyzlaryň saçy iş bolýar-a how. Beýt, saçyny öwsen-aý. Utanýan-aý men, birinji gezek-dä how. Hemme zat birinji sapar bolup geçýär-dä how. Hiç utanma. Saçyň gowy. Eý, iki sözüň biri. Saçyň owadan seň diý. Saçyň owadan. Ana, saçyň owadan a. Özüňem owadan. Saçyňam owadan diý. Aý, sen bileň akmaý. Öwredip otyryn-ow. Bärde özüm duraryn-ow, beýleräk sere diýip maňa. Sen bar bolmasa men öýlenäýin. Nätdiň-aý-ow, onýalyrak bolýan-ow. Dogumlyrak bolsana, eplem-üplem bolup durma, dogumlyrak bolsana. Neme da, men, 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 gelýäm-aý. Sen sen aýdaýsana bu gün gelmez diýdi. Bar men git utanýan aý. Utanma hak tur ýerinden. Saçyny öwür. Neme salam. Salam. Otursam bolýamy? Neme? Näme üçin geldiňiz bäri? Aý, meni ol neme? Ejem ugratdy. Ha, ejem ugratdy. Menem ejem ugratdy. Neme ejem bar diýdi. Oglaý ejeler a. Bar diýdi gelin. Neme? Näme diýmeli men saňa? Ha, ho, ho. Aşyk boldum da men. Aşyk, aşyk men. Aşyk, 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 aşyk men. Aşyk. Adyňyzmy şol? Owa, owa. Dogry, dogry. Eliňizden näme gelýär? Ha? Eliňizden näme gelýär? Elimdenmi? Hawa. Wada salýarkaň ysy gelýär. Salýarkaň ysy? Owa, ysy barýamy? Siz nirde işleýäňiz? Hä, men teatrda işleýän. Hä, teatrda işleýäňizmi? Hawa. Aý, bot. Menem işleýän bir ýerde. Ondan men aşyk boldum. Saçym, saç, saçyňyza aşyk boldum oguz. Saçyňyz owadan. Saçyňyz bar ene, hel owadan. Sag boluň. Saçyny, saç owadan saçyňyz. Sag boluň. Saçyňyza aşyk boldum. Hawa, dogry. Başga? Saçyňyz, ýok başga däl, saçyňyz aşyk. Saçyň gowy da, şu saç gowy. Aý oglan. Ha? Siz diňe meň saçyma aşyk bolduňyzmy? Hawa, hawa, saçyňyza aşyk boldum. Ýok, diňle. Sen diňe meň özüme däl-de, saçyma aşyk bolduňmy? Hawa, başga niriňe aşyk bolaýyn men? Diňe saçyňa aşyk boldum. Saňa men däl-de, diňe saç gerekmi? Saçyňyz owadan, hawa. Diňe saç gerek, a? Saçyňyz ýaman owadan. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy? Nemelaý agam bir zat soraýyn-da. Ha, sor, iki zat sora. Nemelaý? Kalbasa barmy? Kalbasa bu dükanlarda bolaýmasa, bärde matamarlykdyr, ýaka näme gerek bolsa gyz gelinlere degişli zadymyz bardyr, arkaýyn aýdyber. Eý. O, görýäň ana. Ýok, ha kalbasa. Aý, ýok, kalbasa ýokdur. Ha, bor. Aha, bolýar. Agamjan. Alowaleýkum. Waleýkim essalam. Oňa agam ýene men. Nememi? Kalbasa geldim ha. E, kalbasa görýäň şu taýda. Kalbasa bu dükanlarda baryp göräý, jan jigimni kalbasa görýäňmi? Ýok, mata-marlyk bar, gyz gelinlere degişli bar, amatly bahadan. Genjeme alyp berjek bolsaň ýaka barny. Kalbasa ýok ýöne. E, bolýa, ýüzüm almasana getirensiň öýtdüm. Bor, bagyşla. Her hili adam bar. Agam. Nere men lay? Salam aleyküm. Kalbasa ýok. Jan jigim, şu ýene bir sapar kalbasa diýip gelseň, çüý bilen çekişläp o köýnekleň arasyna asyp goýaryn, düşdüňmi? Hara bu gapdalda bu dükanda kalbasa. Ýürege düşdüň-ä ýöne. Bi. Agam. Agam neme dur çüýüň barmy? Ey çüý ýokdur jigim. Ýok, çüý ýok. Ine matalar bar, köýnekler bar, ýakalar bar. Jigimjana täze geldi şular, şulardan göräý. Nememi? Çekijem ýokmy? Ey çekijem ýok. Çekijem ýok. Onda agam halwa barmy? Oho! Lotereýa utan adam da. Sen aýtma. Sen kim bolýanam bolsaň, günüň öňünden gaç. Boldy, boldy. Neme? Şu taýda oturaýyn. Otur, otur. Boldy. Allah. Eşitdim, eşitdim. Täzeliklerden habarym bar. Bar dämi? Hawa. Düýn ummasyz. Hä. Aňyrsy bärsi görünmeýän pul utdum-ow, pul. Aý, tüweleme, tüweleme. Onnoň sen o pullara Ha. jaý aljakmy? Maşyn aljakmy? Ýa Awaza gidip syýahat etjekmi? Hä? Ýok. Men o pullary eýýäm aýalyma berdim. Aý, samsyk ekeniň-aý. Näme üçin? Sebäbi aýalym şo pullaryň hemmesini alyp, meni taşlap, bir ýyllyk daşary ýurda dynç almana gitdi. Ine bagyt diýip şoňa diýiler, o, şuňa diýiler.